Tavırım, bunun o gittiğerle bağ olsa, gitmediğin ya öz oğlumuz, doğumuz, kardeşimiz bağ olsa, şulan ağaydası şeyle olmalı. Biz de avval şuna ağaydası kavum kan diyedik. Ay neyemedi yani var, değil mi? Bir din tebliğ edip yan adamla da bula da diyerdik. Ama bula inni, büyüce çıktılar. Anlatımdaki hedefçiliğini ayıtmağına durdular. Peygamber şeyle, ya şu form yoldan gitmeli. Hatta bağlarda da hatta oturanlar da yaşak oğlunla var yanında gelip yanına çağırıp da onu öyle akıydelerini ayıtmağına durdular. Etçin iş olmaz yani hey bir büyücüğünü verenle ahir yani iki musulman birini bir yarım ölçüp düşüp sonunu koşuyamadı. Yani haberdar olun. Biz ola veren düşman ne? Onu da bizim doğumuz yöne akıydeler şeyler gidip de belki Huday Teala doğru yolu hidayet etsin. Muhterem Müslüman doğunum, hürmetli təhcimallahun. Bular biz avval fikir etdik, kavmi kadip, bular zat demeyin deyip aytyadık. Din tebliğ edip veren adamlar da, bular zat demeyin, emma inni bular zora minile, anırdaki zatlarını aytmağın durdular. Müslüman doğun, senin ütkemekliğin, senin kefin beyleti beylek bolmaklığı, bir fikrin gurrun de, bir düşmün gurrun de, bir heftedeki bolan gurrun, bir agramın gurrun. Bu nereden ağram çıptır? Hayti bir alim, hayti bir ten anam etken adamın sana zilfuz adam şoňa medes bir güç görüp bala hem tenşike haýyp durýar Müslüman doğan. Ten ýokdan bu ýütkemelde ondan sonra da bizim batyrlygymyz ýok. Biz awvaldan da şoňa medes gurun aýtyp ketdi. Ten jemaat tebliğ bolýatdy, ola benneki ihlafi gurunlaryň işleri ýok. Niýek bartada ihlafi gurunlaryň agdan akla. Olaň tertibinde bolmaly, tertibin o şeýle. Emma senin baytiyan ki bu Müslüman doğan, sen ondan sonra da şüpherim bir cemaat tebliği evine geçmeklik bir şüpherim cemaati ki küllü dünyada ehl-i sünnet sünnetini roş edip de şimdi ne kadar kafirler Müslüman oldu, emma biz öz Müslümanlığını tem görüp de taklap bilmeniz. Ne mi deyip şeyle Müslüman doğan? Çünkü şu karavanı hayırdan malahim biz özümüz cüda edelim. Kim cüda edebilir? Siz diyalak Müslüman doğanlamız ki gitmedi yerden, görmedi yerden, oturan yerinizde halan fikrinizi avval edip o gitten görden görün. Anlatın bardan görün. Vağın şahidiyanda çınmaya yalan mı? Okudulayan kitaba şolon ki. Çapırıp geliyen kitapta şolon ki. Tamam şuruhatlı şolon ki. Bu ne yapalım oluyor? Bizim hem de adamız elmiyetimizin, hücrelerimizin bonyatı elmiyeti şolon sünden bir de gelip de Indi gelip de bana şolon tertibini iyi düşme olanlar tertipler doğru de ya diyen kitaplar Müslüman doğru olmalı. Bunun diyani bir qat'i yanlış Müslüman doğru. Nezce bolýaten bir heftede kefin beyleti beylek duran da bana hem şey ýagdaýyten şu. Allah Taala hemce Müslüman doğunum tawfik bersin. Elhamdülillah bizim aqidamız ehl-i sünnet vel cemaat. Hanefi mezhepdir. Bu yanlışmayan hem yok Müslüman doğun. Her kimde yanlış ya. Ve elhamdülillah biz asatidimizden öwrendik. Bizde şu şahamat ba, yanlışlığını düşündürün. Biz kefi öwürüp alıp hava bizi yanlışıptır. Müslüman doğan doğrultuşmuştuk demekdeki bizden gayratımız satya. Biz hakka teessümüz yok. Biz aňyr baş zalim taniyat ol bir adamy. Femen azlamu mimmen kezebe alallahi ve kezzebe bis-sidqi iz jaa. Allah kim zalimrak ol bir adamdan niye ki Hudaýy yalanmagyya bilmediği yerden fetva verip ödyanın özüne fetva veren adam Hudaýy yalanmagyyan adam. Şundan aňyr başda zalim adam yok diye. Ev kezzebe bis-sidqi iz jaa. Wagtyky hakykatdan onda goýun diye tahqiq edipdirler. Nelekim şu hakikat falan ahun teňe ýandadan ýalňyş diýelenle şunu kabul etmeden Allah tebarek ve teala aňyr bar sen zalim diýip Müslüman doğun. Onu biz aňyr bar zalim bolar Müslüman doğun. Hakykaty biz kabul etmejek Müslüman doğun. Otam şu taýdan inşallah hemmejemiz elele bereli. Bizde bir ýagşy niýet bar, bizde hiç bir tereke niýet ýok. Uly Türk mesele hakynda, taqdirlaň hakynda, ahullan hakynda, molalan hakynda, hüjrelaň hakynda. Emma Müslüman doğanım sen şunu bil, biz din diýip, diýanat diýip atdan, awraýdan, gözden, dilden, maldan biz janymyzdan geçirdik. Eger haýty bir adamda şu peýgamberiň egmaş bilen, peýgamberiň meňneş bolup, peýgamberiň dony men sady geyip, eger şu şeriatyň ewine gat elem edip durjak bolsa, şeriata tert keplejek bolsa, o şoňa men sady aýtjak bolsa, biz olaň adyny tutmajak, hakykaty şoňa hakkında inşallah aýdar. Emma öyle şu barıp öçtürüp de sidi orta. Bilen Müslüman da onun adını tutmakla çekip durumda Müslüman. Biz şundan başa çaremiz yok. Biz Kur'an'ın hukmu şey.
Ud'a ila sebil rabbike bil hikme. Ten ey Muhammed Mustafa aleyhisselam. Awul peygamberimize hitap, sonra kullu ümmete hitap, ummetin içine ulemalara hitap. Ten öz Hudaýyň ýoluna, öz Rabbiň ýoluna, Allahyň ýoluna bil hikmet bilen çağırdı. Hikmet dedi näme? Delail-i Kur'ani, delail-i nakli ve akli. Yani ulemalar teň mukabilinde duha delail-i akli, nakli aýtmasalara falan kitap şeripdir, falan ayet şeripdir, falan hadis şeripdir, falan müfessir şeripdir. Bu mukabilinde ulemalar bolup duha delail-i akli, nakli aýtmak gerek. Vel mev'izatul hasene. Umum musulman muňa tüjürüm berip gawdan gaw misal dasallar aýdyp hakykati imani, tawhidi, bid'ati, sünneti düşündirmek gerek. Ve jadilhum billeti ahsan. Arada ters düşünýärler we düşünje görpýärler. Ýöne ters düşünüpdirler. Şolarda Allah tebarek we taala ejade beripdir, munazara etşole bilen diýe. Gawlyk bilen, ýagşy niyet bilen, düşündirmek niyet bilen munazara etipdir Allah taala. Bu kiminki arada gelip bererler we ters düşünüpdirler. Öňünki Hanefi mezhebinden niptu. Ters düşünüpdirler. Oturuşmaly, hal etmeli şuurunları. Allah tebarek ve taala hukmuşy. O dörlenjen fe in aqabtum fa'aqibu bimitli ma uqibtum bi. Eger bu tutulsaňyz şu etşi etmekdeki ejade beripdir. Siz CD bolýaňyzmy? Siz de CD bolun. Tew ýerlemi? Siz de tew. Falan etýärmi? Siz de etin. Allah taala beren ejadaty şey meýdany mübarizada, meýdany dawatda. Ama wala in sabartum fa huwa hayrun lis-sabirin. Sabr etdiňiz gawdy Allah taala. Şu form etçiyali etmeyen sabretmeklik gavud ettir. O taraftan Sure-i Şura'da da getirdi Allah Tebarek ve Teala وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَهُمْ بَغْيُهُمْ يَنْتَصِرُونَ Vakti ki şuralara tecavüz edildiği, nahak şuralara kepler edildiği, töhmetler vurdiği, intikam alıyala diye Allah Teala mu'minle. Etçiyali diye sahabe tefsiri kabuli ştada aydıptır ki şu vaktinde intikam alıyarlar, vaktinde affı etiyarlar. Elhamdülillah Müslüman da biz az affı edem da, biz falan çiğilveri, ara ihtilaf düşmesin, gurrun düşmesin, yine Rab olmasın deyip başardık biz şu forum sidide vurman edik. Ama Müslüman da onu tünkü yetirýärler. Tünkü yetirýärler, şäherden töketdirýärler. Mecbur bolup barahym biz zada aýtmak bolýar Müslüman da. Ýoksa bagyr etmedi tüjüremiz, öz mescidimiz, öz mektebimiz, öz barahym bir sünnete mutabak açıklamaklamaz. Biz şunu ödü bize var ulaqan hiçbir elmi yetenek. Hatta sen aýtdym ki arda gurrun dedi. Mantığı kelalada sen şu an bir ahun çıkıptı benamı hal Muhammed ahune yani ahun Nowruzi diýerler ada odan ýadymyşmyan. Şol ahun halynda ahun Nowruzi musulman doğulmaz gelipdi bara bir gumrahiye mubtala bolup nagdyr daş çöwreneki adamlar bilen şol gelipdi bara ahun kulen şefaat inkar etdi. Sen hyýalat mı kelalan tarafı Hanefi mezhepden başga bir hadip. Hanefi mezhepçiler ulemalary kelimlerde ahun taýdan şagirdleri şonu bilkul red etdiler. Fakat yekece bir mescidde şol adam şu mehdup bol qalygly. O mescidde haçan elinden alınlar. O şol tamam şol aleyhine durdular ulama kelala. Belli gayri muhallet ýokdy aralarına. Emma umum şol biz Hanefi mezhep diýip durlar musulman dogan. Biz indi şolan mukabilinde durma boldy, şolan hakynda kepme boldy. O şoňa meňdeş ýa bir hijabyň hakynda sedi wurdyk. Biz şoňa meňdeş musbat zatlar musulman dogan wurjak, keplejek, aýtjak diýjek. Emma şu zatlar mutasawwana gynanakda araş form gurun taýýar. La'allallahu yuhditu ba'da zalika amra. Umid bak Allah tebarek ve teala gelecekte bir gawdudygyň, gaw tertipler Allah teala öwe çykarypda bir hakykatlar aşkar bolup hemme jemil Qur'ana we sünnete we Hanefi mezhebi biz bolmaly ýüregimiz doýdy inşallah taala. Men barha ödaş çöwrümde kadar aýtýan, men batır gurrugum ýok. Her heftede men 500 kelasym bar. 20 dagalyk bir öjeletlerimiz var. Şu taýda hem sowti zevk bolýar, hem filmlerdari bolýar. Kulli dünýä ýerap duranlar Allah bizden kabul etsin. Şu taýda barha ödýänler olanlar aýtýan. Ketez ama Allah onuňda şeňler ama Allah on kim? Eger men ýen geljekde eger ada uttursam, awrya uttursam, magamy uttursam, mensebe uttursam, gorkup alyp barýarlarny elçekdim. Haýsy bir zada men manaha teatrda goşursam, siz menden elçekin, şeriýata wara bolun diýip aýtýan. Men ýa-da başmelyň ýok, men kim ahy? Men kitabyny edişipdim. Men Allah taala razy bolsa, men şu tellemni hoşdumdan çypçak goýanга dogurdy. Eger maňa şu bir habar gelse, teň bolup bersinler razy bildiýdi. Biz gara gaýrymiz Allah taala razy çykyp başyma musulman. Allah taala bize tawfik bersin. Kulata musulman dogurlamsın da bize de hak berin. Bazen bir aýdan keplem gatanrak bolmasa bolandyr. Şol wagan ten bize hem narahat edilýär. Biziňki de tünkü ýetirilýär. Bize de gaty bir agram çürilýär. Ne şu gurun şu bir jogap berse köp bara hem nagada rahmet çekilmez onu. Nagada rahmet çekilmez musulman. Allah bize tawfik bersin. İnşallah taala umid bak aýandan Allah tebarek ve taala hakykati biziň aramyzda aşkar etdin.
ol halaf sünnet atları bizim aramızda ayrılsın. Bir hakikat aydılmayanlar adamlarda aytjallara Allah kuvat berip hemmejemiz elele berip ağıl bir bolup hemmejemiz Kur'an sünnete Hanefi mezhebe bir çukur tükürüp inşallah taala oli Türkmen saran kamil dindar bolmakına inşallah taala tawfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.